Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar, armağında. Hemmeňize jan sağlyk dilep, vekiller gözlegini gepleşigimize başlaýar. Bugun Ziyada studiyamda mehmançylykda Piri Baýliw ýene de bir aýdym haýyş edip geldi. Bu gezek ansambl bolup çalmamyzy haýyş etdi. Nebidem şonu nazarda tutup udarny instrumentde Rüstem Çariýew, gitarada Kole Mamedov, şuları bilen getiren aydymny türgünleşdik, taýarlandyk. Ana özüňem bir gurrun beräýseň, şu aydym hakda getiren aydym hakda. Assalamu alaikum mehriban adamlar. Yine bugün Beýaşym Halypaň ýanyna mehmançylyga geldik. Nesip edenden şu Owadaşky izleýän aydymy ýazarlyp haýyş edip geldim. Bu aydym Halypa Sazanna bagşy Sabartyk bilen Halypa bagşymy Nurýa Toqqaýewiň döwleden aydymy diýip eşitdik, bilişimize görä şeýle. Şol aydym haýyş edip geldik. Beýaşym Halypam. Gittim onu. Davay.
يمشي أيدم ثاني أيدم